içine alıyor. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İnşallah bu lokocu kıtamıdan Şeyh Abdüsselam Berces rahimahullah'ın ulfot verilen ve verilmedik tevessülliyen kitabından. İnneki evro çok olayanlarına ama el farku beynet tevessül bi zavatil mahlukati ilallah ve dua'l mahluku min dunillahi ta'ala. Näme ara tapadını evro çok olaya. Käbir mahlukatları tevessül etme, Allah bilen aranda tevessül etmeklik bilen mahluklardan gönümel doğa dile etmekliğin näme ara tapadını düşündürjek bolýar. Şu wagtda İslam aleminde näme İslamda gelen ayetler ütküdülüp berilýär. Şu İslamda ardalan ayetler var. Musulman diýilýär, iman diýilýär, küfür diýilýär, fitnet diýilýär, tevessül diýilýär. Şu wagt bize näme şu sözler ters manide berildi. Şunmy? Musulman kim diýende köpçülük musulmanlar näme Allah ve Rasulunun muradyna göre näme düşünenoklar. Özlerçe musulman düşündirýär. İman näme diýsen şu sözü şeriatyň düşünürüşine göre düşündirenoklar. Özleriniň düşünüşine göre düşünýär. Edil şoňalyk tevessül näme diýsen hem tevessül näme şeriatyň düşünürüşüne göre düşündirenoklar. Özlerçe düşündirýär. Şo edil şoňalyk hem näme müşriklerin tarapyndan dini zaýalan tarapyndan näme müşrikçiligi näme tevessül diýip goşdylar. Şunu ummaty. Şu wagtky köpçülüklerin adamlaryň zehinine tevessül diýsen näme gitdi? Peýgamberden näme doga dile etmek, öwliýalardan, pirlerden hajatyny soramaklyk näme şuna gitdi. O tevessüller olanlar. Ol gönümel şirk. Şunumy? Ol uly şirk. Oňa tevessül diýilene. Şoň üçin tapawyna görä çok bolýar bide. Tevessül näme we ölülerden gönümel dilemek näme? Bir adam ölülerden dilene, ölüyini araçy goýýar. Şunumy? Ölü bolsun, diri bolsun, ya bir mukaddes zat bolsun, şunu araçy edip dileýär. Mysal üçin ey Allah'ım näme? Maňa peýgamberiň üçin cennet berdi. Ya öwliýalaň, pirleň hormady üçin maňa cennet berdi. Ey Allah'ım näme Kur'anyň haqqy üçin, namazyň haqqy üçin, ya mescidiň haqqy üçin näme maňa ogul ber, gyýyz berdi. Doga dile edildi mi, edilmedi? Kimden edildi şu taýda? Gönümel Allah'dan etdimi, ýankyya ara sokan zatlardan etdi? Gönümel Allah'dan etdi, ýöne ara sokdy. Ine şoňa tevessül diýilýär. Şunumy? Tevessülün hem haýsy görnüşi, gadagan görnüşi. Şunumy? Emma köpçülüklerin adamlar bu at bunu edene. Şunumy? Köpçülüklerin adamlar näme diýär? Ya Aýşan maňa ogul berdi. Ya Rasulullah maňa şefaat etdi. Ne müşrikler näme şunu tevessül edip goşdylar. Şunumy? Ne şuna tevessüllip adamlaryň zehinine goýýarlar. Bu tevessüller bu näme? Gönümel şirk, uly şirk. Şunu eden adam dinden çykýar. Şoň üçin käbir talipler näme? Ulamalar käbir sözlerini okuýarlar. Ulamalar käbir sözlerine gelýär. Tevessül etmek, ýani gadagan tevessül etmekliň hökmü näme şeriatda? Bid'at ýa-da kiçi şirk. Şunumy? Yani ey Allah'ım näme peýgamberlerin haqqy üçin maňa cennet berdi demeklik näme sen dinden çykarana. Ýöne sen ya bid'ata düşýän ýa-da kiçi şirk etýän näme adam bolan. Sen günah gadanýan, ýöne dinden çykana. Şoň üçin käbir talib ilm, yani ilim talep etýän, öýden biziň akidede jemlenýän tawhid talipler näme? Ulamalar ýanky sözüni eşdiýärdanym gönümel ölülerden soramaklyk kiçi şirkdir öýtýär. Şunumy? Sebäpden köpçülüklerin adama näme diýip goýuldy? Yani ölülerden dilemeklik tevessül. Şunumy? Yani biz Peýgamberden dilemizde de şu yaratýa, Peýgamberiň elinde cennet bar, o manada dilemizde Peýgamberden dileýär, Peýgamberim bize Allah dilep berer ýala. Biz Peýgamber tevessül etýärler. Oňa tevessül diýilene, oňa şirk diýilýär. Ona käbir talipler näme diýip şübhe düşýärdanym gelip uly şirke näme kiçi şirk diýip atýarlar. Müşrike de müşrik diýip bilmän atýarlar. Şoň şu Şeyh Hafiz rahimahullah bize näme açyklajak bolýar. Yani tapawudy var diye.
bidgat tevessül bilen şirkin tapawudy bar. Şirke tevessül diýilene köp adamlar tevessül diýse de. Şoň üçin gadagan tevessül nämeken? Allah bilen araňa näme arasy goşmaklyk. Şunu nähilek suratda Allah bilen araňa arasy goşmaklyk. Yani ey Allah'ın planın hormady üçin. Şununmy? Ey Allah'ım ecemin haqqı üçin. Şunun ey Allah'ım misal üçin näme mescidin haqqı üçin, Käbäň haqqı üçin. Maňa cennet ver. Ya meni dowzakdan gora, ya maňa rahmet et, maňa magfiret et. Ine şu tevessül. Şununmy? Ine tevessülün haýsy görnüşi? Şun näme haýsy görnüşini biljek bolsak biz Allah'a tevessülün urfat berilýän görnüşlerini. Yani ýanky agdan gatlamada Allah Taala atlar sıfatlar goşuldymy? Yok, Allah'ın atlar sıfatlar goşulmady. Ya da bir eden amal salihim goşuldymy? Goşulmady. Ya da bir näme salih adamyň dogadyligi barmy arada? Yok. Eýem näme diýip hökümet ýaz buňa? Bidgat tevessül ýaz. Bidgat tevessül ýaz. Bu eýem näme? Kiçi şirk bolýar. Bunu etýän adama biz nesihat etmeli bolýar. Näme sen tevessül etjek bolsaň, ursgat berilen tevessüller etdiýär. Allah'ın atlaryny sıfatlaryny ara goşdyýar. Ya eden salih amallan bolsa şonu ara goşdyýar. Mysal üçin ey Razzaq, men sen Razzaq adam bilen tevessül etýän, sen maňa rızk ber. Ey Rahman, men sen Rahman adam bilen tevessül etýän, maňa rahmet et. Ne şu tevessül etsen sana ursgat berilýär şeriatda. Ya da näme salih amalyň tevessül etýär. Ey Allah, men sana iman etdim. Ey Allah'ım buyurun 5 wagt namazymy okudum, orada da agzy bekledim. Şu eden amallarym üçin sen maňa cennet ber. Görýän salih amalyň tevessül etdi. Ya danym ödüňi näme Allah'ın öňünde ýadykly görýän bolsaň, ya ödüňi näme bir ejid günahkar görýän bolsaň, barda bir salih adama, takwa adama senem dileş diýdiýär. Şunun planaga seni takwa görýän, sen lukma halal görýän, senem maňa cennet dileş, senem maňa näme haýyr bereket dileş. Şunu et diýär, nesihat berer. Emma sen ýanky etýän tevessülüň, ol näme gadagan tevessül, bidgat tevessül, kiçi şirke düşürýän tevessül. Sen bunu etsen näme soň şeytan seni allap, näme uly şirke düşürmek ahmal, sen näme imanyň gitmekligine sebäp bolmak ahmal. Sen bu amallardan tövbe et diýär. Ýöne bu adama kafir diýip bilmeýär. Emma bir adam näme etýär? Allah bilen arasynda näme arasy goşanokda gönümel şolaň ödünden dileýär. Öwliýalar, pirler, erenler yetişin diýär. Şununmy? Ya Rasul senden şefaat diýär, ogul ber, gyýb diýär. Bu oglanlar tevessül däl. Şununmy? Buňa müşrikler tevessül diýär. Musulmanlara näme küfri allap sokmaklyk üçin, musulmanlara şirki allap sokmaklyk üçin. Buňa näme diýilýär İslamda? Buňa şirk diýilýär, buňa uly şirk diýilýär, buňa küfür diýilýär. Bunu eden adam dinden çykýar. Şoň şu ikisiniň näme ara tapawuny ulaşjak bolýar. Näme diýär? Baqiya mes'aletani muhimmetan. Yani iki sanak näme bir mühim mesele bar diýär, şonom näme aglak geçeliň diýär. Birinjisi näme? Ennehu yejibu at-tefriq bayna at-tawassul bi zawatil mahluqat ila Allah Taala ve bayna du'a'ul mahluq ve su'aluhu min dunillahi Taala. Yani Allah bilen araňda mahluklary ya da olan näme hormatlaryny tevessül etmeklik bir zat diýär. Ve gönümel olardan näme doga dilek etmeklik ol başga zat diýär. Şunmy? İkinji tevessül diýilýär. Allah bilen araňa näme mahluk goşup olar bilen bile tevessül etmeklik ol bidgat. Emma Allah'ny bir gara aýryp ýanky tevessül edilen adamdan gönümel özünden dilemeklik ol näme tevessüller, o şirk. Endi näme bidgat tevessüle misal berýär. Yani nähilek mahluklary ara goşup tevessül edilýär. Femisal at-tevessül bi zatil mahluqi aw bi jahihi. Misal üçin bir mahlugy näme ara goşýan ya da onun bi jahihi, yani awraýyny, hormadyny ara goşup bir dilek etýär. Näme diýär? Allahumma gfirli warhamni wedkhilni cennete bi nebiyyika Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aw bi jahi nebiyyika Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Inne bir dilek etýär. Ey Allah'ım, maňa magfiret et, maňa rahmet et we meni cennetine sal Muhammed peýgamber üçin. Şundanmy? Ya da Muhammed peýgamberiň awraýy üçin, hormady üçin. Şundanmy? Kimden dilek etdi ustada? Allah'dan dilek etdi. Görýän, eýem doga dilek ibadatini hiç kime sarf etmedi. Ýöne ara mahluk goşdy. Kimi goşdy? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem goşdy ya da onuň awraýyny. Ey Allah, maňa näme Muhammed peýgamberiň hormady üçin cennet ber. Ya da Muhammed peýgamber üçin maňa magfiret et.
Dile peygamberden edilmedi. Dile Allah'dan edildi. Berde şirk yok. Yönü berde näme bidgat bar. Şunuňmy? Ruhsat berilmedik zadi ara goşdy. Allah Taala tarapyndan ruhsat yok. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ruhsat berilen hadisler yok. Doğa dile edilenle özünün ara goşulmaklygyny ýa-da özünün näme Peygamberin awraýynyň ara goşulmaklygyny. Eýem buňa näme diýilýär? Bidgat diýilýär. Şunuňmy? Bidgat diýilýär. Emma ara goşulan zat Peygamberden başga kişi bolsa oňa näme? Oňa näme diýilýär? Oňa kiçi şirk diýilýär. Şunuňmy? Peygamber ara goşulsa bidgat diýilýär. Emma Peygamberden başga ara goşulsa oňa şirk diýilýär. Ýöne näme? Tewessülüň şirkinin näme? Kiçi görnüşi. Şunuňmy? Kiçi şirk diýilýär. Yani biri Allah'dan doğa dileger etdiye, haişini Allah'dan soraýa, hajatını Allah'dan soraýa. Ýöne ara näme? Mahluk goşy, öwliýa goşdy, pir goşdy, mescit goşdy. Ya Kur'an ya namazyň awraýy hormaty diýdi. Bu adam ýa kiçi şirke düşýär. Buňa alagadan adama näme kafir diýip bilmeýär. طيب فإذا كان المتوسل به غير النبي صلى الله عليه وسلم فهو شرك أصغر لا يخرج من الملة كقوله اللهم بجاه العباس أو عبد القادر. يا مثال şuny tevessül edenne peygamberden başgaları ara goşýar. Ol näme kiçi şirk bolýar. Kiçi şirk hem seni milletten çıkaranak, seni dinden çıkaranak. Mysal şun Abbasyň hormaty üçin, ya Abdul Qadir Jeylani üçin, şunuňmy? Ya Meçhid üçin, Kâbe üçin, ya Kur'anyň hormaty üçin. Bu zatlary goşsa eýen bu adamyň eden zady näme kiçi şirk bolýar. Bu adamym howpda, hatarda, gorkmaly, ägelenmeli, tövbe etmeli. Ýöne bu adama näme kafir diýilmeýär. Yani bunun eden zady uly günah bolsa da, kiçi şirk bolsa bunu dinden näme biz çıkaryp bilmeýär. Sebäp isen bu adamlar näme dinden çıkarmak. Şoň üçin biz musulman kafir meselesinde we başga da hemme meselelerimizde Kur'an hadisiň durdy ýerine durýar, ýöre diýen ýerine ýörýär. Emma ikincisi näme? Ve emma du'a'al mahluqi kema yed'u Allah Teala. Emma diýe Allah'dan doga dile gedişýärler. Mahluklardan doga dile etmeklik. Ol eýem şirk bolýar. Şunuňmy? Ýanky nämetdi birinji suratyny bidgat tevessülle Allah'dan diledi, ýöne ara näme goşdy? Mahluk goşdy. Emma bir adam ýanky Allah'dan dileýýärler. Indi şu mahlugyň özünden dilese diýe. Ol eýem näme bolýar? Ulu şirk bolýar. Huwa şirkun akbar. Oň etýän adam ulu şirk bolýar. Yuhriju sahibehu minel mille. Eýem näme? Ýanky mahlukdan doga dile eden adam dinden çykýar. Näme üçin? Lianna ad-du'a ibadet. Sen doga dile etmeklik ibadet. Ve sarful ibadeti li gayrillahi şirkun ekber bi icma'. Ve ibadet diýilen zatlaram Allah'dan gaýryny ýoluna sarf etmekligim el bil icma'. Biragızdan näme ulu şirk diýip näme hasapdan. Biragızdan icma' ýani biragızdan İslam ulamalarynyň içinde ýanqıýalyk zada mahlukdan doga dile etmeklige näme kiçi şirk diýeni ýok. Biragızdan hemme ulamalar näme kiçi şirk diýdi. Şoň üçin 4 mezhep kitaplarynyň näme babur ridda diýen hukmul murtad diýen babyny açsak Hanefi bolsun, Şafi'i bolsun, Maliki bolsun, Hanbali bolsun, ya Zahiri bolsun, musulmanyň dinden çykmaklygyna sebäp bolýan ýa-da dinden çykan murtadyň hukmy diýilen kitaplary açsak birinji berýän misallar näme? Eşşirku billah. Allah Taala näme? Şirk etmeklik misal berýärler. Şoň şu bir näme musulmanlar hukmany suratda näme ýanky iki zadyň tapawydyny bilmeli. Yani Allah'dan doga dile edenne mahluğa ara goşmaklyk näme? Ya bidgat, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ara goşulda bidgat bolýar. Ma Peygamberden başga ara goşulda da kiçi şirk bolýar. Emma Allah Taala aýrylyp şu ara goşulan zatlan gönümün özünden doga dile etmeklik eýam tevessüller. Ol eýam näme? Uly şirk bolýar, dinden çykarýan şirk bolýar. Yunus surasının 106. ayetinde Allah Teala näme diýär? "Ve la tad'u min dunillahi ma la yenfa'uka ve la yadurruk." diýär. "Fe in fa'alta fe innaka izen minez-zalimin." "Ve la tad'u min dunillahi." Doga dile etme Allah'dan başgalardan. Näme üçin? Sebäp diýsen, la yenfa'uk. Allah'dan başga hiç kim sana peýda berip bilmeýär we la yadurruk we ziyanan berip bilmeýär. Hayru näme bereket hemme zat Allah'ın elinde. Şoň sen
näme Allah'dan gayriden doga dile etme. Allah'dan gayriden doga dile etsen olur sana peyda diyanın hiç zat yetiren aklar diye. Fe in fa'alta eger şeydaysen Allah Taala'nın näme buyruğuna boyun bolman Allah'dan gayriden doga dile edaysen fe inneke bolorsun onunla sen minel zalimin ya zalimlerden bolorsun diye. Bärdäki näme zalimler diýenne tefsiri ulu zulüm. Ulu zulüm dinden çıkar ya. Kiçi zulüm değil. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين. Allah'dan gayrilerden näme doga dilegler etme. Çünkü hayru diyan Allah'ın elinde. Beyleki mahluklar Allah'dan gayri mahluklar sana peyda diyan yetirip bilmeyedi. Eger sen şeydaysan sen zalimlerden, sen kafirlerden bolarsun diye Allah Teala. Ve yana hasturun 62. ayetinde de zalika bi anna Allah huvel hak. Yani bir yeketek Allah Teala'dan doga dilegler etme. Nämçin zalika sebep diysen yeketek ibadet hakkıl ol Allah diye. Ve enne ma yed'un min dunihi huvel batil. Ve Allah'dan gayrilerden doga dileg etmekligem batıl diye. Ve enne Allah huvel aliyyul kebir. Çünkü ol Allah hemmeden beyik ve hemmeden ulu diye. Allah Teala hemmeden beyik ve hemmeden ulu. Şoň üçin biz hemmeden beyikden hemmeden uludan doga dileg edip bilýäkä. Onu taşlap peslere donulmaklygyň özi eýýäm senin dinsizligiň alamaty. Senin eýýäm dinden çykýanlygyň alamaty. Şoň üçin biz yeketek näme ibadet etmeklige, doga dileg etmeklige haqqyl bir Allah'dan doga dilegler etmeli. Ve kim şey etmese de eýäm onuň etýän ady batıl bolýar, şirk bolýar, kufur bolýar. Ve Mu'minun surasının 117. ayetinde de şey diýär Allah Teala: "Ve men yed'u ma'allahi ilahan ahara la burhana lehu bihi fe innema hisabuhu 'inda rabbih innehu la yuflihul kafirun." Ve men yed'u ma'allahi ilahan ahar. Kimde kim Allah bilen bilelikde yine kafir ilahlerden doga dilegler etse diye. Allah'ın çağırışyalık Allah bilen bilelikde yine kafir zatlar çağırsa diye. La burhana lehu bihi. Onun etýän zadyna delil yoktur. Allah bilen bilelikde başka mahluklar çağırmaklyk ya da Allah'ın çağırışyalyk yine kafir zatlar çağırmaklyk. Allah bilen bilelikde kafir zatlardan doga dileg etmeklik. Kim şeyse diye onun delili yoktur diye. Kur'an hadisen ona delili yok. Ruhsat berilene. Qaytarlan. Kim şeyse fe innema hisabuhu inda rabbi. Onun näme Allah'ın yanında onun näme hasabı vardır diye. Allah'ın yanında ona verilecek ceza vardır diye. İnnehu la yuflihul kafirun. Çünkü kafirler utulmaz. Kafirler näme necat tapmazlar diye. Görýärmi ayetin sonu näme bilen mutordu Allah Teala? İnnehu la yuflihul kafirun. Yani kafirler necat tapmazlar diye. Yani Allah bilen bilelikde kafir zatlardan doga dileg etmeklik küfür eken. Yani bizde diýerler ola Allah näme galyp berdi plan işan. Şunmy? Ya ey Allah ve Davud peygamber ya Resulullah ey Allah bile yetişin hemmäňe de yetişin. Kafir näme etýär? Şey goşýar Allah'ın gatlaryna ýene zatlary goşýar. Şey etmekligiň özüne delil ýok. Şey etmekligiň özüne näme ursat berilen delil ýok. Gaýtam şey etmekligiň küfürdigine delil bar. La burhana lehu bihi. Ona delil yok. Şunun Allah Teala'nın öyle ayeti la burhan delil yok. Şunun şu bir kaide almalı. Şirki, küfrü, ursat beriyen delil yok. Kim şeyse näme onun hasabını Allah verirdi. Yani Allah Teala ona verecek hasabı näme bolýar? Dogdok bolýar, cehennem bolýar we ömürlük onu galmaly bolýar. İnnehu la yuflihul kafirun. Bilin diýär şübhesiz näme kafir necat tapmaýar diýär. Kafirler necat tapmaýar diýär. Ve yine Zumar surasının 38. ayetinde näme diýär Allah Teala? Ve la in sa'altahum men halaqas semawati vel ardı men halaqas semawati vel arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'un min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmetin hal hunna mumsikatu rahmetihi. Kul hasbiyallah aleyhi yetevekkelul mu'minun. Allah Teala näme peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e aýtdy. Sorak gor olardan ya. Ve la in sa'altahum.
Yani butlara çokunayanlara, evliyalara, kabirlara, mahluklara, aylara, cinnlara, günlere çokunayanlara hemmetinden soran diye. Ve la in sa'altahum, olan hemmetinden sorasan, men halakas semavati vel ard. Asmanları, yerleri kim yarattı? Şu sualı verseniz, burağızdan barfı tekitlap cevap verirler diye. La yekulunallah, yani şeksiz şüphesiz cevap verirler diye. Allah diyorlar diye. Öyle şu zatlarda şek şüphesi yok hiç kim. Hatta näme ilim taýdan, bilim taýdan, din taýdan ýa alan türkmenlerden sorasaň näme diýip jogap berýärler? Allah diýip jogap berýärler. Allah'dan bidin çöp başı gymyllaýarmy diýsen, ýok diýär. Hatta şu meseleni bizinkilerim bilýär. 7 gat asmany kim yaratdy diýsen, Allah diýerler. 7 gat yer kim yaratdy diýsen, Allah diýerler. Enne yana sowal berdi ya onlara. Kul ayt olara diye. Efara'aytum ma tad'un min dunillah. Enne sizin diye Allah'ını koyup beyleki doğa dile getýänleriniz. Allah maňa bir ziyan ýatsa, şolar aýryp bilýärlermi? Sonra diye. Bizem soruýar. Allah Taala näme bir adama takdirini 50 ýaşynda ölmeklik ýazdy. Enne adamdan näme Allah'dan başga doğa dile getýänleri bar. Bir toporu Aýşany çokunýar. Bir toporu Dawud peýgambere, bir toporu Jady goýlara, bir toporu butlara çokunýar. Sizin şu çokunýan wagtlaryňyz şu adamynyň 50 ýylda näme geljek ajalyny aýryp bilýärmi diýsen, näme diýerler? Hemme kişi biragızdan ýok diýe, aýryp bilenak diýe. Enne ýene sonra diýe. Ew aradani bi rahmetin. Ya da Allah Taala maňa bir rahmet istese. Maňa bir nigmat bermeklik istese. Şu Allah'dan başga sizin çokunýanlaryňyz şu rahmeti menden gadagan edip bilýärlermi? Şu maňa beriljek nigmaty aýryp bilýärlermi? Jogaby näme? Allah Taala berdi näme? Olaň tarapyndan jogap bermedi. Zaten jogaby belli zatym. Emma kim yaratdy? Yeri göwü diýsen, Allah Taala näme? Olaň tarapyndan aýtjak jogabyny aýtdy. La yekulun Allah, Allah diýerler dedi. Emma aşakylarda da näme saklap biler ya gaýtaryp bererler diýen jogabyny bermedi desen, şeksiz şüphesiz butdan çokunýanlaram bilýär, Allah'dan bir ziyan gelse, şu butun şu ziyany näme gaýtaryp bilmejekligini. Şu buta çokunýanlaram bilýär, Allah'dan baňa bir nigmat gelse, şonu saklap bilmejeklerini bilýärler. Şoň üçin ona jogap bermek gerekkä. Onda oňalak bolsa sen olara aýt ya. Kul hasbiyallah. Onda maňa diň Allah Taala yeterlik. Ne? Allah Taala yeterlik diýip aýtdy. Şunmy? Haýır dilesem, onda men bir Allah'dan dilejek. Ve bela veterlerden gora diýip dilesem, onda men bir Allah'dan yeterjek. Allah'dan näme sorajak diýdi. Yani akıllı var adama düşnükül. Şunu sen özüň aýdyp oturýarsyň diliň bilen. 7 gat asmany yaradan Allah, 7 gat ýeri yaradan Allah. Allah'dan maňa ziyan gelse, Allah'dan başka onu menden gaýtaryp biljek ýok. Allah maňa bir nigmat berse, Allah'dan başka onu menden saklap biljek ýok. Onda näme manysy bar Allah'dan gaýrylardan doga dile getmeklik? Allah'dan berilen nigmaty diňe Allah saklap biljek bolsa, onu Allah tarapyndan berilmejek zady beribiljegem ýok. Tersliklänem düşünmeli. Düşündüňmi? Allah maňa bir ziyan ýatsa, şonu diňe Allah gaýtaryp biljek eken. Hiç kim gaýtaryp biljek eken. Onu Allah yazmadık ziyanyny maňa onu hiç kim ýazyp biljek eken. Edil şoňalyk Allah maňa bir nigmat berse, onu Allah'dan başga alyp biljek ýok. Onu manysy tersi nigmaty bir Allah berýän bolsa, Allah saňa şu nigmat näme berdim diýenden soň onu hiç kim aýryp bilmeýän bolsa, onu Allah'dan başga hiç kim saňa Allah bermedik nigmatynyň berip biljek eken. Şunmy? Ve birden saňa sebäp bolaýjagam bolsa Allah Taala etmese sebäp edip näme boljak eken. Bir saňa kömek etmeklik niyet etse de Allah şonu takdirlemede kömek edibiljek eken. Bir saňa ziyan berjek bolsa Allah Taala şonu takdirlemede ziyanam beribiljek eken. Ona haýyr berýän näme Allah eken. Ziyan we törýän Allah eken. Ona aýt sen olara diýe. Kul hasbiyallah. Ona maňa diňe Allah yeterlik diýdi. Akylly adama düşnüklew, şirkinden, but parasylygyndan, öwliýa parasylygyndan, gabr parasylygyndan saplanmaklyk. Aleyhi yetevekkelul mutevekkilun. Haqiqi näme tevekkül etýänler, haqiqi dayanýanlar diňe Allah dayanýarlar diýişler. Haqiqi mu'min musulman
Allah'dan başka hiç kime dayananak. Näme üçin? Sebäp bilen 7 gat yeri yaradan Allah bolsa, 7 gat asmany yaradan Allah bolsa, Allah'dan bir hayır gelse onu hiç kim alıp bilmeyen bolsa, Allah'dan bir bela beter indirilse onu hiç kim qaytar bilmeyen bolsa, ve kim ziyan verecek bolsa onu Allah qaytar bilýän bolsa, bir peýda verecek bolsa Allah şonu yetirmekliği takdirde yazmasa yetirip bilmeyen bolsa, onu Allah bilen arada näme yasama Hudaýyň barlygy ýoklugy desden. Onun elinden hiç zat gelen aksana. Qaytan beter olar sen dinden çıkmaklygyna sebäp bolýar. Olar sen dowdakdan goramaklygyň tersine olar sen baqy ebedi ömürlük dowdakda galmaklygyna sebäp bolýar. Şoň üçin näme onna bu zatlar taşlan bir Allah ibadet ediňem diýdirmedi. Näme diýdirdi? Kul hasbiyallah, onna maňa Allah Taala ibadet ederlige yeterlik diýdi. Bize Allah yeterlik, Allah'dan başka näme bize hiç zat gerek gel. Ve onu tevekkül etýänler tevekkül etýär. Yani hakiki mümin musulmanlar bir Allah dayanýar. Cennet gerekmi bir Allah'dan soraýarlar. Dowdak gerekmi Allah'dan dilek edip dowdakdan goramaklygyň näme esbaplaryny tutýarlar. Ogulgy gerekmi, rizqal döwlet bereket gerekmi Allah'dan soraýarlar. Ve ýene Jinin 18-nji Jin suranyň 18-nji aýatynda näme diýär? Ve ennel mesajide lillah فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. İbadet edilen yerler Allah ibadet etmeklik için kurulanlar diyor. O taýlarda Allah'dan gayriden hiç kesten doga dilekler etme. Yani yerin yüzünü yaradan kim? Allah. Näme üçin yarattı? Yerin yüzüne özüne ibadet edilmeklik için. Ve mescitlere adamlar gurýan näme üçin? Allah ibadet etmeklik için. Şoňa Allah Taala näme diýär? Size özüme ibadet ettirmeklik için yaradan yerimde ve bana ibadet etmeklik için siz tarafından kurulan yerlerde näme Allah'dan başka ibadet etmem diyor. Allah Teala yeri yarattı näme için? Bir özüne ibadet ettirmeklik için. Ve biz taraftan ibadet öýler gurulýar, mescitler gurulýar. Näme için? Bir Allah ibadet etmeklik için. Onna siz fela ted'u ma'allahi ahada diye. Yerin yüzünde olsun men tarafından halk edilenni Allah Teala. Ya da mescitlerin içinde olsun siz taraftan kurulanni. Allah'dan başka hiç kime näme doga dilek etmeklik bolanok. Allah'dan başka hiç kime ibadet etmeklik bolanok. Has dogrusu. Yani Allah Teala berdi ibadet doga dilek getirdi. Sebäpden köpçülüklerin müşriklerin düşýän şirki doga dilek ibadetine. Yani doga dilek hem ibadet. Emma bu atlı müşrikler o zattan geçtiler. Düşündünmi? Diňe doga dilek näme ibadetyna şirke düşmediler. Bundan başka zatlar da şirke düştüler. Şoňa Allah Taala näme diýär? O ibadet öýleri bir Allah ibadet etmeklik üçin gurulanlar. Siz o taýlarda Allah'dan gayri hiç kimden doga dilekler etmeň diýär. Fe hada hukmu men da'a gayrallah. Fima la yaqdiru alayhi illallah. Ennek şu näme hükmü diýär? Allah'dan gayriden doga dilek etýänlerin diye. Başarmayan zatlarını. Yani Allah'dan gayriden kafir zatlar haýyş etmeklik bolýar. Emma haçan sen müşrik bolýan, haçanla Allah'dan gayriden başarmayan zatdan sorasan. Mysal üçin biz bir adamyň ýanyna baryp diýbilýär. Plan aga seni salyh görýän. Sen takwa görýän, maňa Allah'dan ogul gyz dileşdiýän. Şol adam başarýan başaranak. Başarıya buna şirk diyen değilen, buna urtkot berilen tevessül diyle. Şimdi şu plan ağan var, özünden oğul gıyıt sorasa. Başarayan başaranak, bu leyem kufur oluyor. Şun şüp näme diye, men da'a gayrallahi fîmâ la yakdiru aleyhi illallah. Yani Allah'dan gayriden, dine Allah'ın başarayan dadın sorasa, näme? Kafir oluyor. فلا يلتبسوا هذا بمسألة التوسل. Yani mahluktan gönümel. Näme? Allah'ın başaracak vadını sonra mahluk bilen tevessül ikisini sen bulaştırma diye. Fettevessülü şey, yani Allah'dan doga dilek eden de arana mahluk koşmakluk, mahluk koşup tevessül etmeklik ol bir zat ve Allah'dan başkalardan doga dilek etmeklik ol başka zat. Allah'dan doga dilek etýän arada mahluğu ya da onun avraýyny hormatyny goşýar. Bu ya näme ya bidgat ya da kiçi şirk bolýar. Seni dinden çykarana. Emma
Allah'ın ayırıp gönümel yankıdatlan özünden soramaklyk o tevessül değil. Ol näme uly şirk. O eýem seni dinden çıkarýar. Wallahu ta'ala a'la ve a'lam.